Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Hormatly vatandaşlar, şunça günläp şoýna prezident saýlawy boljakmyşyn, ine geljekmişinler, aýna plany bolar, beýlik bolar, ýurt içinde, ýurt daşynda. Emma men ýan gaýdyşym ýalak, ýurdun her künjegünden bize adamlar habarlaşyp, kimsi öz adyny, kimsi pasportynyň kopiýasy, kimsi pasportynyň nomerini çenli berdiler. Biz bir zada düşündük. Millet hemme Türkmenistanyň her künjegünde inni ýadady bu diktaturadan, bu hökmürwanlykdan ýadadylar, zalimlerden ýadadylar. Inni millet bir ýöne jebisleşip şu zatlara karşı görüşmäge taýardygyny bize nähilen bolsa anam berdiler. Onun için sizin hemmeňize biz men özüm hemen bizim daşymyzdaky oğlun gyýyzlar bizim ýörüýte saýlaw ştabymyz şolaň madyndan gaty köp taňry alkasyny aýdýar. Her öýde, her ojakda bagytly durmuş bolsun, belki Hudaý Allah'ın rızkı bilen, Allah'ın beren emri bilen bizim halkımız, milletimiz bagytlygyna gelsin. Maksat muradyna yetsin. Azatlıklı, bagytly durmuş gelsin ýurdun içine. Men ýene de bir aýraty nyktajak zadym bar. Şol sesini beren adamlaryň hemmesi Türkmenistanyň raýatlary. Şol Türkmenistanyň raýatlary bize inni şu tohum tişten ýadanlygyny, şoň bilen görüşmäge taýarlygyny düşünürdiler. Hemmeňe de köp sag bolun, Taňry alkasyn, toýuňyza gaýsyn. Gadyrdan adamlar, iýleşlerimiz, watandaşlarymyz. Ine prezident saýlawy diýip eglan edilen günden beýlek, ine aýyň 12-sine çenli bütün halkymyz, daşary ýurtly adamlarym, başga idaralarym daşyndan ine her hakyky prezident saýlawy boljakmyş diýip şunu çenli, şu aýyň 12-sine çenli şol ýygy giderli, şol habarlaşyp ahara mene şuun dinlediler. Ne görensiňiz, akçy gülje bilen bolýar, ol gara maşynalarda drift awad edip beren tohum, bunu akçy jigülle, kakazam ejesini çykaran bar, honun meýerse musapir bir üýt köşük maşgalada. Ýöne şu geçirilen saýlawyň özi näme? De facto resmi ýagdaýda inni Ragunlyň tohumy ýalak atasyndan oğluna hökmürwanlygy tapşyrmak. Dogry, de jure biz ýanky şol resmi prezident döwlet. Emma bolan zat bilkasleýin öňünden dil duşukly ata oğly tohum tiýji çürüklüň tohumy Türkmenistanyň içinde resmi konstitusiyon agdarşyk işini geçirdiler. Prezident konstitusiýa boýunça prezident dolanşykly döwleti inni monarhiýa döwletine öwürdiler. Näçe oýun edibersinler? Ýok, ýa onu başga döwletler ýendi ýol açyra kabul edibersinler. Emma hakyky ýagdaýda bir atasından oğluna geçirilen şol monarhiya döwletliň kada kanuny bilen döwlet ýygy giderli çalışylýan usuly şu. Indi muň aňyrsynda näme bar, näme etjek bolýar? Ina siz seredin. Şol ina bir wagt geldi Amerika. 15 ýyl mundan 2007-de mi 8-de mi bardy, onu soradylar. Hani ol 100 adam bir yankalar, olar diýirmi, ölüm diýip soradylar. Ay menen tek ýaş prezident, men esasy şol ykdysady, onuň sosial meseleler bilen meşgullanýan idi. Bolar barmy diýdi. Iz ýandan 15 ýyl geçdim, molyen saçyny şol aklygyna goýdy. Indi men ýaşymam gidişipdir diýip çalşak bolýar. Nere gaçyp barýan? Ol 100 adama jogap beresiň elini atmy. Ya sen özün bir yankı döwletiň içinde pandemiya yok deyip yarım milyon milleti kırgına salanyň yalan mı?
Ne bir millet bilen neler ödeyen mi? Bizim bütün şu edil şu denizden başlayıp te amı derya çenni. Hal kerkiden amara şu te yankı ta çenni. Al aşır kakavay kalhoz yediler kırın üstüne şoğu çenni. Hem yerden havarımız var. Sarağıt bolsun, kuşku olsun. Hem yerden yurdun içinde bizde haber var. Şu taydı ölen adamdan sağlam var, takminanam olsa şol ahırı yarım milyona yetip indi geçi uğradı. Şu adam yeni şol var. Indi sen şol neyem onun kaçarını ödeyen mi oğluna berenin bile. Sen oğlun vice premier bolyan olsa o zaman sen bilen den cevap kere ol. Ol men sana o zaman aytdım. Edir sen şu nirede elini gana bulan yerin olsa sen bilen den cevap kerdir. Ol sen yerini çalıştın mı, çalışmadın mı, ütken zat yok. Adamlar doğru düşünmeli şunu. Ene şunini şol prezident boluptur, ay doların kursu şeyle boluptur, çörek bola. Bu zatları, bu hemmesi oyun. Bir önkü günümüzdür. Şol kurröcüktür bir de şu at hödürlön yani. Serdarsı çok değil yani. Şu kurrödür. Bir yıl 2 yıl geçmeyaka yendi şol eşekliğidir. Haram dağın halka tarap ediyen eşeğin gıngırlığıdır. Şoň üçin ýöne bärde ýende bir mesele barda. Ol jogapkärçiligi bar. Buning jogapkärçiligi resmi ýagdaýda Türkmenistan halkynyň genosidine jogapkär. 100 adam bu şoň daşyna kılar. Hemem ýene-de resmi şunu üçin şonu ikrar etmedik. Şonu şol bar, şol ýok diýip ýören adam şol haramda Berdi Muhammedov şoň bilen bilelikde şuňky indi men prezident diýip halkyň öňüne çykyp ay bir taraplyk statusy diýip agzap ýörençe ýanky Serdar Sıçak hakykatda deň derejede degişlidir şoň mesele. Ölen adamlar Türkmenistana şol kabit bamy ýokmy diýilen mesele duranlar şularda. Oň üçin biz şu näme edilenem bolsa ay saýlaw geçdi, boldy, ol düzgünne biz onu kabul etmeliler. Biz bir zady bilmeli. Şu adeçenlik näçe bolanam bolsa şunu üçin entek Türkmenistana hiç haçan şol görüşli mesele bolan ýeri ýok. Görüşli mesele 2015'ten başlany harkın içinde ýayra urady. Inni millet şu meseleni galları uğran son bir tizrak özü kaçıp oğlunu koyacak öyle. Bir için ütken zat yok. Şol bir tohumun diktaturası onun üstünde de yende hükmürvanlık inni monarkiya sıfatına atasından oğluna, oğlundan artığa şu düzgüne bizi boyun etcek öyle. Emma biz hiç açın boyun olmaz. İlk öyle eğer de 2012. 2017. yıllarda eğer de o bisiye şoltak gelip yok şol azat saylı bolmadı diyen olsa. Emma biz hemen haber verdik. Şol öz oğlunu monarki sıfatta geçirecek öyle deyip o bisiye gözleyip hemen haber yetirenden son o bisiye hatta gelmedim saylığa. Demek şol geçirilen saylaw azat we şol düzgüne laýyk kada kanuna düzgüne laýyk dälligini suud edýär. Oň üçin bizim görüşimiz dününe ýuly aýdyna sen aýyň 12-sinde bizi şol prokuraturada saklapdyň ýadyňdan çykanlar. Sen oğluna saylaw berlen günüň. Senin aşağında yer opurulup sen aladan inni başlanır. Sen oğlunu var öz yerine koyup dinanlarına diýänsiň. Emma hakykatda inni göreşe taýar bolgun. Düşündüňmi? Millet sana bucagaç oýunlagy, özüňe de, o sıçak oğluna da, o taýda ýetişip gelen sen ol yegenleňme hiç gaýsyna da ruhsat bermez millet. Sebebi halkın hakkı var. Gaýdusuzlyk bilen gazanarsa ýeňişi. Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие туркменистанцы.
Вот уже почти что месяц все мы, так сказать, вокруг нас вот идет вот этот ажиотаж, вот выборы президента в Туркменистане. Во-первых, я, конечно, хочу поблагодарить от всей души всех туркменистанцев за их гражданскую активность, за то, что все они уже сегодня полностью осознают проблемы нашего государства, что они все вместе готовы бороться. Вы даже не можете представить, сколько у нас есть паспортов, которые не захотели голосовать внутри Туркменистана, а отдали нам копии номеров паспортов, начиная от Лебаба до Каспия, от Көйтендага до Тахта, район Кёроглы, до Ашаркакабаева колхоза, там вон конец Ташаускской области. Так, весь от Карабагаз-Гола и до причала. Люди все поддержали, поняли, что все регионы, все села, они охвачены одним желанием. Им надоела диктатура Харамдага и его клана, и они готовы бороться. И среди них появились первые люди, которые сказали: я рискую, я отдаю голос за претендента на пост президента Гильдыки Аризова. Я всем вам благодарен за поддержку, и я вам всем хочу сказать, это та точка, где мы не заканчиваем. Это как раз та точка, с которой начинается более трудная дорога в гору. И мы будем бороться. Мы даже не ожидали, что такое большое количество людей обратится к нам, поддержит нас. И теперь у нас есть полное основание, чтобы обратиться в международные организации. И еще раз подчеркиваю, это не просто так с улицы, как некоторые там выдумывают. Любовь, это граждане Туркменистана. Всем огромная благодарность и огромное спасибо. Дай Аллах счастья и благополучия каждой семье. Конечно, народ сейчас совершенно другой, но мы должны понимать, что на самом деле произошло. Вот эти вот все вот подсчеты выборов, кто там, значит, какой процент, это все просто блеф. Это элементарный блеф. Эти выборы на самом деле не имеют никакого значения ни для государства и никакого международного значения также не имеет. Почему? Потому что, если вы обратили внимание, на самом деле произошел конституционный переворот внутри государства. То есть президентская форма правления государством была де-факто сменена на монархическую. Отец и сын, и также их клан, по предварительному сговору решили вопрос передачи власти. Да, де-юре это якобы президентская власть, но де-факто это уже монархическая, потому что там сын и наготове идет внук. Итак, что происходит? Заканчивается ли на этом самом вот весь процесс? Давайте рассмотрим, почему все-таки такая спешка, вот это 1 месяц и прочее. Почему он приехал такой весь... Вы узнаете их, когда они пришли на выборы? Этот приехал на белом «Жигули» семерочки, этот вот Сердар Сычак, так, со своей семьей. Его этот отец Харамдаг приехал весь такой благостный, он мамочку он везет. Да вы посмотрите, боже мой, прям божий одуванчик, какой он весь, как он любит народ, какой он весь ласковый, обходительный. Вы видели этот фокус-покус, этот спектакль, который он с удовольствием разыгрывает? Я вообще всегда говорю, это пропал артист, хороший артист, пропал. Так вот, для чего это сделано? Вы помните, когда ему Питер Залмаев в 2007 или 2008 году сказал: а где вот эти вот люди? 100 человек пропало с лишним. Где они? Он ответил, что якобы он молодой президент, так, и вот он теперь занимается экономикой, но он думает, что они живы. Прошло 15 лет. Он резко стал старым,
И он решил теперь заменить, отдать молодым, то есть имелось в виду передать власть сыну. Так кто будет отвечать за геноцид народа? Если на Харамбаши Ниязов приходилось с 2002 по 2006 год 4 года, то на ваше правление, я говорю ваше, потому что кроме тебя, Харамдаг, твой сыночек тоже уже года 3-4 во власти, на министерских, вице-премьерских должностях. За вами с 2007 по 22 год, это сколько лет получается? За вами 15 лет. 15 лет руководства этим государством. Вы полностью распоряжаетесь этим государством как папиным огородом. Вы делаете, что хотите. Вы пускаете, кого хотите во власть. Итак, возвращаясь к принципам государственного устройства. Президентская власть в Туркменистане была сменена на монархическую. И главной причиной, сподвигнувшей к такому поспешному переустройству, так и замене президента другим президентом, а на самом деле своим сыном, это вопрос относительно ответственности за геноцид. А мы его поднимаем, и он становится более актуальным на всех международных площадках. И в ОБСЕ, и ООН. Мы поднимаем вопрос о том, на каком основании пропали эти 100 человек. Почему не был признан ковид, а на территории Туркменистана уже число умерших от ковида, который до сих пор не признает диктатор Харамдаг Бердымухамедов, более полумиллиона жизней унесла эта пандемия. И теперь его сын якобы приходит, он кто будет? Адвокат дьявола, он будет защищать своего отца и оправдывать, что да, вот действительно все было нормально. То есть он теперь молодой, он не будет отвечать, а тот как бы почивает на лаврах. Такого не будет. Такого не будет. И если вы помните вчерашнее выступление Юли, когда она сказала и обращалась к Харамдагу, ты забыл, как в ночь с 11 на 12 марта по твоему приказу нас продержали всю ночь в прокуратуре, генпрокуратуре. Возбудили уголовное дело на нее, так, и отняли всех лошадей. И ты избрал этот день. Аллах лишил тебя разума, иначе ты при своей трусости прирожденной никогда бы не сделал это в тот же день. Но ты сделал. Это твоя проблема. Это день, с которого начинается твой крах. Правильно сказала Юля. И поэтому я обращаюсь теперь ко всем туркменистанцам. Запомните, это не конец нашего марафона, который мы начали с выборами президента. Нет, это только начало. Вот теперь мы будем более собраны, более сконцентрированы на своих задачах. И мы будем бороться за то, чтобы эта семейка, которая решила ободрать весь народ и присвоить только своему этому клану, гнилому клану, чурюки, так, она теперь только встретится с противостоянием народа, потому что народ теперь уже все понял. И акценты расставлены. И борьба теперь будет совершенно другая. Не за эту мнимую президентскую власть, которой можно помыкать как хочешь. Сегодня она президентская, завтра она монархическая. Нет. Народ имеет право, и мы будем бороться за свои права. Мы добьемся всего упорством и бескомпромиссностью.